Salam kadırlı ildeşler. Aramızda yanı toy tutup, ulumiyetler bilen durmuş yolçuluğuna başlananlar, mukaddes maşgala ocağını tutaştıranlar bir neçe yıl bolanlar ve bizim yaşlamada 20-25 yılların ver maşgalatının başında duranlar bardır elbette. Maşgala her cemiyetin en kiçi molekulu hökmünde. Onu öleyen diyen, onu ecide diyen her yağday, onun yıkılmasına sebep olan her faktör aslında bizim hemmeminin problemamız. Misal üçün, ödara düşünüşmezlik, biyopalık, ruhu keseller, karakter bozuklukları, alkoholizm, neşekeşlik bu faktörlerden käbirleri. Şu yaklaşımızda yukarıda ağdalanlardan ödara düşünüşmezlikten döreyen problemaları üntü çekmeye inanışmak ve maşgala psikologlarının bu temalardaki çözütlerini sizinle paylaşmak isteyeriz. Kıynantagam şeyle adayların bolmasından, yani yoldaşımda bolan söýgümizin kemilmesinden, maşgaladaki düşünüşmezliğin köpelmesinden, dava janjallarının döremesinden, birek olan hormatymynyň azalmasından, anamsızlygyň artmasından, söýgüniň sönmesinden ve bulan netijesinde mukaddes maşgala ocağymyň ýykylmasından birinji dereceden özümiz günäkär. Ýigit bilen geliniň özara gatnaşyklaryndaki näsazlyklar başa diýen esasy sebäplerden biri karşı cinslerin bir-birini yeterlik derecede tanap bilmezlikleri deyip bilir. Muňa näme düşünmeliysek? Karşı cinslerin yani erkek bilen denanyň bir-birinden tapawutly ruhu psikologik karakterlerinin, hallarynyň we zerurluklarynyň bolmagy. Erkeklerin we aýal maşgalalarynyň durmuşdaky hadiseler baradaky pikir öredişlerindäki we reaksiýalaryndäki tapawutlyklar. Bir-birine aýtýan atlaryna we ýagdaýlaryny ýalňyş düşünmekleri. Mesele düşünüşmezlik çykan ýagdaýynda özlerini alyp barışlaryna ve tutunyan tutumlarına yanlış maniler vermekleri. Durmuşun adat kıyınçılıklarının karşıyetine er ayağının birbirini günahkarlamayı. Karşı cinslerin, yani erkek bilen denanın birbirinden tapawutly ruh psikologik karakterlerinin, hallarının ve zerurluklarının bolmagy aradaki şu senaryony ele alalyň. Masal üçün ýygdymyz iş gününiň ýadagly bilen öýe gelende 20-30 minut hiç kim bilen gepleşmän, günüň dowamında bolup geçen wakalary ýa-da günüň çözülmedik meselelerini kellede täzeden aýlap analiz etmäge ýa-da çözüp tözläp öz başda wagt geçirmäge zerurluk duýar. Ýolay bu hojalyk ýa-da çaýşyk gumany ýok. Ve ýigidimiz öýe ýyşyklaryna geçip telewizoryň başynda eli pultly ýarym sagat töwerde oturýar. Daşyndan görä o telewizor görýän ýaly görünýär. Bu ýagdaý John Gray, Erkekler Mars'tan Denanlar Veneradan adly kitabyna erkek adamyň wagtlaýyn öz gowagyna çekilmesi diýip adlandyrýar. Bu ýagdaý erkek adamlaryň aglawaty üçin adaty ýagdaýdyr. Ýöne gelinler, ýani ýoldaşlaryň bu hereketini men bilen gürleşeti gelen ok, men diňlemek isleýän ok, ýa-da meni ýok saýýar görnüşlerde ýalňyş manylandyrýarlar. We bu ýagdaýa reaksiýa hökmünde nähilem bolsa bir görnüşde onu gowagyndan çykaryp, oň bilen söhbetdeşlige başlamaga çalışýar. Ýöne geliniň bu synanşy köplen şowsuzlyk bilen netijelenýär. Muň sebäbi ýigidimiz gowagynda ýalňyzka, onuň beýnesiniň 95% entägim şowunyň dowamyndaky problemalar bilen meşgul bolmagyna galýar. Ol beýniniň galan 5% bilen aýalyň aýdýanda atlaryny diňe beýinde ýazga almaga sarp edýär. Gelin oňa, sen men diňleň ok diýip igenmäge başlandy bolsa, men seni elbetde diňleýän. Aýdan atlaň hemmesini ýygyna gaýtalap bereyinmi? diýip jogap berýär. Bu hakyky manysynda geliniň isleýişi ýaly ünsürp diňlemek dälle, ýazga alnanda atlaryň gaýtalanmagyndan ibarat. İşin ýa-da günüň meselelerini bolan ýerlerinde goýup gaýtmak her kime başartmaýar. Erkek adam köplenç dünýäniň dyýnmak bilmeýän problemalaryndan az wagtlygy tapmak üçin öz öýüni gaçyp atalygy hökmünde görýär. Öýe gelende ýan problemalardan dogry kelläniň başga goşmaça meseleleri seljeresi gelmeýär. Ýöne bu geçici ýagdaý gelinleri panika etdirip, men ýa-da öý baradaky problemalar muny gyzyklandyran ok, men bilen gepleşet gelen ok, ýa-da meni öňküsýaly söýen okmuka diýen ýalňyş oýlanmalar etermeldir. Ýigidimiz bir salym özüni dürtenden soň adaty şadýanlygy bilen gowagyndan çykanda, ol gelini diňlemäge we söhbetdeşik etmäge taýardyr. Ýogsa onu geliniň wagtynyň gassap gowagyndan çykarmaga çalışmasy islenmeýän ýa-da garaşylmadyk reaksiýalar görkezmegine sebäp bolup, ýigit bilen geliniň arasynda gereksiz konflikti tutuşdurup, ýygynyň uruş döwüşe ýadyryp biler. Men sen bilen gürleşýän. Galdyr kelläňi, ýüzüme seret ýüzüme. Bu ýagdaýda gelinimiň almaly maslahaty şeýle: işden ýaňynyň ýaly ýoldaşyna salam
ýa-da hoş geldiňden başga söz aýtmalyga çalışmaly. Ýüdi bolu gowy bolmasady, näme boldy ýaly soraglar bilen ýigitlerimiz söhbetdeşlige çekmäge synaşmaly däl. Eger synanşaýan ýagdaýyňyzda ýoldaşyňyzyň jogaplary hawa ýa-da ýok görnüşinde gysga jogaplar bolsa, bu ýoldaşyňyzyň men şu wagt gürleşmek istemok diýmek isleýändiginiň açyk alamaty. Ýigitimiz gowyna girip özüni dürtäp çykýança sabr etmeli. Ýigitimiziň özü habar gatýança gelin nahar şora güýmenip ýa-da başga zatlar bilen meşgullanyp biler. Ýigitden galmaly maslahaty bolsa şeýle. Eger gelinler bir meselede ayak direp gürleýän bolsa, ýigitine mödüm dürtämäge wagt gerek bolsa, onda ýigit häzir gülüm bir taly mödüm dürtäýin, onsoň gürleşäl diýmesi bolup biläjek düşünşmezlikden öňüne almagy kömek eder. Umuman erkek adamlar durmuşyň problemlaryndan, aladalaryndan ýa-da stresslerinden arda şikayet etmän, öz başdak başalyp çykmaga çalışýarlar. Aýal maşgalalar bolsa munyň tersine problemlaryny we stresslerini dile getirip, özüne ýakyn duýan kişiler bilen söhbet edenne özleriniň dertlerini ýeňledýärler. Olar aladalar barada gürlänne, erkekler olaň aýtýan zatlaryna çözülmesi zerur meseleleri ýaly garaýarlar. Derrew gurrun edilen problemalara degişli çözgütler we maslahatlar bermäge başlaýarlar. Gelinler problemalaryny näçe köp hatarladygyça, ýigitler munça mesele çözgüt tapyp bilmän, özlerini iş başarmayan adam ýaly duýup lap geç bolýarlar elbetde. Aslında gelinler iňirdände olaryň gözleýän ýa-da garaşýan da çözgüt dälle, özlerine duýgudaşlyk bildirip, dogry aýtýan, wah ýaly sözler bilen diňlejek sabırly ýürekdeş. 10-15 minutluk söhbetdeşlikden soň ýürekler gowdap, dertleri ýeňläp, ýeniden şadyan, söýgü dolu görüşlerine gelýärler. Erkeklerin bu aýal maşgalalarının durmuşdaky hadisalar baradaky pikir ýöredişlerindäki we reaksiýalaryndäki tapawutlukları bilmedik halatymyzda bizim hemije ýalňyş kararlar almamyz gutulgutsuz. Esasy ýalňyşan ýerimiz garşy jynyň özümize ýaly bolmagyna, pikir ýöretmelerini, hereket etmeklerine we netije çykarmalaryna garaşmagymyz. Olaryň bizim isleýän zatdan islemelerini, özlerini bizim ýaly alyp barmalaryny we bizim ýaly duýmalaryny arzu edýäris. Ýokardaky gurrun edilen meselelerden habarymyz ýoklugy sebäpli maşgala durmuşymyzdaky gatnaşyklarymyzyň işini gaýtarýarys. Şu temaları bilmegimiz, aýal gatnaşyklaryndaky düşünşmezlikleri ýok diýip boljak derejede gadaldýar. Ýöne elbetde bu maslahatlar iş ýolunda ulanmany öwrenmek wagt alyp bilýär. Gelinleriň zeýrenmegindäki düýp sebäbi göz ýetirmän, olaryň ýigitlerden garaşýan reaksiýalaryna düşünmän, erkekler gelinleriň aýdýan her meselesine çözgüt teklip etmek bilen ýalňyşýarlar. Gelinler bolsa, çözgüt dälle özleriniň diňlenmelerini we şol wagtky duýgularyna hak berilmegini isleýärler. Gelinleriň bu temadaky ýalňyşlarynyň biri bolsa, ýigidin islemeýän wagty oňa maslahat berip, onu urukturmaga synaşmaly. Şeýle ýagdaýda ýigidin reaksiýasy köpleş negativ bolýar. Munyň sebäbi hälki belleşimiz ýaly erkekler meseleleri, problemalary öz başdak çözmäni halaýarlar. Özleri çözgüt tapanda bolsa uly lezzet alýarlar. Maslahat berur bolanda hökman bilene soraýarlar. Soralmadyk ýagdaýynda berilen maslahatlary kabul etmeýärler. Çözgüt tapylmasyny öz borçlary hasaplaýarlar. Galapyn erkekleriň tebigaty şeýle. Gelinleriň säwligine ite ot vermek ýaly diýsek, erkekleriň ýalňyşyna da ata et vermek diýip bileriz. Bir-birine aýtýan zatlaryny we ýagdaýlaryny ýalňyş düşünmekleriniň esas sebäbi bolsa, erkekler bilen denanlar geplemek üçin meňde sözler ulanýan bolsalar, şol sözlerden tapawutly başgaça manylar çykarmaklary diýip bileriz. Bu ýagdaýda sözlük ýa-da terjimeçi derullugy da çykýar elbetde. Ýani gelinleriň boluşlaryna we aýdýan zatlaryna ýigitleriň dogry düşünmegine kömek edýän sözlük we tersi. Ýani ýigitleriň sözlerine we özlerini alyp barşyna gelinleriň hakyky manysynda göz ýetirmegine goldaw berýän sözlük. Gelinler gürlände özleriniň duýgu düşünjelerini dol düşündirip bilmek üçin mimikalary, göz ýaşlary, dramalaşdyrmalary, edebi dili meňdetmeleri, durly görnüşdäki ulantmalary we umumlaşdyrmalary ulanıp bilýärler. Ýigitler bolsa, gelinleriň bu aýtýan zatlaryna literal, gönü manysynda kabul edip ýalňyşýarlar we gelinler goldamaýan görnüşdäki gödek jogaplary berip bilýärler. Zenanlar isleýän zatlaryny köplenç gönümel soramaýarlar. Gelinleriň gepiniň içinde gizlenen hakyky isleglerini ýigitleriň dogry düşünüp, olary goldamalary üçin gelin dilini ýigit diline terjime edýän sözlüge
hasamiyeti deruluk duýulýar. Mysal üçin gelinlerden hemişe öýü bulanmajar edýän, öýü hemişe men ýygnamaly. Başymal kaç gidi beresim gelýär. İşim hiç oňuna bolanok. Maňa hiç kömek edenok. Maňa hiç kim üns berenok. Men ýagdaýyma hiç düşünenok. Maňa hiç duýgdaşlyk bildirenok. Saňa hiç gepim düşündirip bilemok da, meni hiç dinlenok. Barybir öýsläniň edýän. Sen öýdüňi bilýän. Maňa hiç täze zada berenok. Men ýöne howluk durup dursun. Sen bilen bazara geler ýaldan. Men bilen hiç wagt geçirenok. Hastaýanly dostlaryň ýanyna aýlanyp ýörsün. Maňa hiç ýakymly sözler aýdanok. Ýöne öýdüňi gotursun. Maňa hiç towat gül getirenok. Men öňküňi alyp söýenok. Meni hiç kakamlara goýberenok. Yaman ýadadım. Hiç zada çekler. Kelle magry ýaly iýgençli sözler eşdeňizde ýalňyş düşünüp öýdüňizi günäkärlenýän ýaly duýup bilersiňiz. Adam diline gurlasana. Gelinler aslında, maňa hiç duýgdaşlyk bildirenok, saňa hiç gepimi düşündirip bilemok da, meni hiç dinlenok ýaly sözler aýtmak bilen şeýle diýmek isleýärler. Men sen bilen gurlaşasym gelýär. Men saňa içim dökümde rahatlaýar, ýüregim meňleýär. Ýaşaýyş men üçin göderleşýär. Men sen bilen wagt geçirmek isleýär. Sen bilen gepleşemde özüm bagty duýýaryn. Meni dinläňde özümiň söýleýändigimi duýýaryn. Meni dinläp maňa duýgdaşlyk bildirseň, ýüregim meňleýär diýmek isleýärler. Ýigitlerin köpüsi bu aýdylanlar gönüm anysynda kabul edip, gelinler meni hiç dinlenok diýenne, men şu wagt näme diýenýse diýip bilýärler. Saňa hiç gepim düşündirip bilemok da diýenler ne bolsa, näme maňa samsyk diýjek bolýarmyň. Görüşinde gödök jogaplar berip bilýärler. Ködök biderek balgyzy gurrunlaňy. Gara diýip korkaýtýan sözlüğümizde yerlikli ulanan ýagdaýymyzda maşgala gatnaşyklarymyz hasat udalaşýar, ansatlaşýar. Bir-birimize dogry düşünüp, zerur bolan goldaw berip, ýaşaýyş özümiz üçin göderleşdirip biler. Haçanda gelin bilen ýigit dawalaşmaň öňsü ýerinde durkalar, özara düşünüşmedikleri hasam güýçlenýär. Ýigit geliniň janyny düşündirjek bolýan adyny gerekli bir wagt eňirde ýaly görüp dinlemek islemeýär. Gelinim ýigidiň bolşuny özüni halamaýandygyna ýorýar. Iki taraplaryň ýalňyş düşünmeler, bir-birlerini sözlü kemsitmeleri, azgyrlyp ýüzlenmeleri dawa janjala ýadýar. We hatda bir tarap egilişik etmese, psihiki we fizik taýdan depresiýony baryp ýetýär. Gelin dili bilen urýar, ýigidem eli bilen. Gümmel staýdan garaňy saýla. Bir-birini söýüp toý tutan bu iki jowanyň gözlegine ýagdaýy diýsen gynandyrýar. Bu ýagdaýa özara düşünşmeler we durmuşyň oňuň şok kynçylyklary sebäp bolýar. Ýalňyş düşünmeler dowam etdiňçe dawa janjalem eksik bolmaýar. Her iki tarap bir-birlerine dogry düşünmäge azajyk gaýrat etseler, maşgala ýaşaýyşlarynyň onçokly öýdüşleri ýaly kyn däldigine derrejik gödem ýetirjekler. Özlerini ýersiz kyn güne goýup oturanlaryny görjekler. Özlerini arıp barışlarına ve tutunyan tutumlarına yanlış maniler bermekleri, gelin menen ýigidiň arasyndaky alalaşyksızlykları başladýar diýip biler. Aslında ýigidiň bu negativ reaksiýasy geline dälde, geliniň meseleni orta atyşyna we bir wagt dile getirişine görkezlen garşylyk. Geliniň närazylygynyň artmasam ýigide dälle, onuň biperwa we agressivlige çenli baryp ýetýän oňlap bolmajak tutumuna görkezlen reaksiýa. Gelin, hiç kim maňa kömek edenok diýip zeýrenmäge başlandy. Agşama ýakyny işden ýadap bilen ýigit muny şahsynyň kemsidilmesi hökmüne özüne çekip, bizem oýnap ýörümdok da ýaly jogaplar bermesi oňlanjak ýagdaý däl elbetde. Kanna gördüm. Özü keypi tapa edip ayarını işledýän türkmeni. Onun ýerine wahyana ýagdaýnyňmy? Hakykatdan hem işim köp. Han otur, saňa özüm çay goýyn. Eliň aýaň okalap berýän ýaly sözler bilen gelne 15-20 minutçuk näzermäge pursat berse, bolup biläjek düşünşmelikleriň agla bassa olup gitjek. Şuň bir keypim gowy. Sebäbi geliniň gözleýäni onuň kyn ýagdaýyna çözgüt dälle, oňa görkezilýän duýgdaşlyk we ýürekdeş dinleýiji. Ýagşy söz ýylany hininden çykarar diýilýär. Ýigidiň ýyly sözleri gelini ýadawlyk we günlük aladanyň içinden sowrup alýar. Geliniň keypini çaglamak onçokly kynam bolmasa da, ýigidiň ýagdaýy kontrol etmäni öwrenmesi wagt alyp bilýär. Zähmetsiz rahmet bolmaýar. Dünýäniň we ýaşaýyşyň kynçylyklarynyň, aladalaryndan baş alyp çykmak üçin denanlar duýgularyny paýlaşmaga we iş döküşmäge deruluk duýýarlar. Gelinleriň şeýle derulugy her ýüze çykyşyna erkekleriň başga işi taşlap bolar diňlejegine garaşmaga sadalyk bolar elbetde. Erkeklerde köplenç denanlaryň düşünüp bilmeýän hereketleri we boluşlarga wagt gelýär. Denanlar bu hereketleri we boluşlary men bilen görleşeti gelenok, men bilen wagt geçirmäni halanok, meni öňküýäli söýenok, men adamam hasaplanok ýaly
ýalňyş düşünjeleri ýorup, gerekli ýere gamlanyp dowla düşýärler. Aslynda iýje meýle däl. Erkekler köplenç bir soraga jogap bermänkäler ýa-da geplemäge başlamankalar, aýtjak diýjeklerini öňünden ýagşa teljerip, iň dogry, peýdaly görnüşini taýlamaga çalışanlarynda dymyp oýlanýarlar. Jogaby kelläniň içinde düdüp, onsoň diýjeklerini diýýärler. Bu dymyşlyk bir näçe minutdan sagatlara çenli barıp bilýär. Eger gurrunňy diýen tema barada hiç informasiýalar ýok bolsa, onda hiç kelamaga söz etmänem bilýärler. Bu ýagda ýürekdeş dinleýiji tapanlarynda sesli pikirlenmäni halaýan zenan başgalar üçin hasan düşükdi görnýär. Öýkelesem, bir posada yaraşdym. Yigitler damanlarında sessiz görnüşdi. Şu wagt näme diýjegimi bilemok. Ýöne diýýän adam barada pikirlenýän, diýýändigini gelinler düşünseler, yigitler gassap gepletmäge çalışmazdylar. Oň tersine gelinler yigitleriň bu dymma pauzasyny seniň maňa aýdýanlaryň men üçin bir köpük näme tamakyllap oturýarsyň aý? Sen ýagdaýyň meni gazyklandyranok. Şoň üçin jogap beremokda. Görnüşinde ýalňyş terjime edip gerekli dowla düşýärler. Şol wagt özlerine näil duýandyklaryna göre has beterini hyýal edip men ýigrenýär, men halanok, men bilen ýörüýte aratyny bozmaga çalışýar çenli barýan waswasylyklara çümüp ödüniň taşlanyp gidilmegi ýaly. Aňynyň düýündäki gorku torlaryna düşüp bilýärler. Muň sebäbi bolsa denanlar diňe aýtjaklary ýoldaşlarynyň göwnüne erwet degijek bolsa, ýa-da oňa bolan söýgüsi anamy düýünden gutoran bolsa damýarlar. Şoň üçin ýigit damanda geliniň howsalatyna dogry düşünjek bolmaly. Bir denan, başga bir denan diňlände, ol gepleýän denana, gör ony, wah, ola bolmandyr ýa sözler bilen ony diňleýändigini, oň bilen gazyklanýandygyny duýdurup durýar. Erkekler bilen gepleşenlerinde de yankıyalı dinlenýändigini, özlerini ünsedilýändigini görkezýän sözleri eşitmedik ýagdaýlarynda erkekleriň sessizliginden gorka kapylyp, gaharlanyp, bolmajak zatlar hyýal edip, ýalňyş düşünjelere girip bilýärler. Gelinlerimiň öz ýan ýoldaşlary barada ýene bir ýatda saklama zatlarynyň biri ýigitleriň keýpi bozulanda ýa-da aladalara başdan agdyklyk edenle gürlemäni goýup özlerini dürsemek üçin gowaklaryna çekilme hadisasy. Gelinleriň men muňa näme etdim kam diýip gorku oturmalarına hajat ýok. Şeýle ýagdaýda ýigidi ýalňyz goýmak iň dogrusydyr. Ödün dürsenden soň hökman gowagyndan çykyp size söz gatanda oň bilen özara gurrunga başlap bilersiňiz. Geliniň dünýäsinde bolsa ýagdaý düýbünden tersine. Olar gynananda, gamlananda ýa-da işleriň aladalyk agdykly etýän portotlaryny ýalňyz galmak islemeýärler. Yürekdeş gurrundeş tapıp duygularyny paýlaşyp problemalary barada söz açyp özlerini dinleýän, söýýän, olar barada alada edýän adamlaryň barlaryny görüp özlerini dürteýärler. Wah, sen adamyň gowulu. Şeýle ýagdaýda ýigidin geliniň aglanjyra aýtýan problemalaryna, arada şikaýatlaryna çözgüt tapyp bilmän özüni biçare duýup, ol ýagdaýdan gaçmak üçin geline gyýgyrmasy, azgarlyk görlemesi ýa-da gelini öz ýalňyz başyna goýmasy ýigitleň iň uly ýalňyşlaryndan. Sebäbi erkekler biçareligi hiç halamaýarlar we muny gowşakluk hasaplaýarlar. Aslynda şeýle ýagdaýlarda gelinler problemalaryna, aladalarına çözgüt gözlemeýärler. Tersine diňe olara hä berip, hak berip dinleýän duýgudaş gözleýärler. Ýigitler 15-20 minut gelinleriň keýpsizligini, aýdýan problemalaryny özüne çekmän, özlerini günäkär biçara duýman dinläp bilseler, mesele öz-özünden çözüljek. Gün çykjak, gülälek çykjak, geliniň keýpi ýerine geljek. Häzirlikçe dinleýijilerimizi ýadatmalyk maksady bilen gurrunmyzy şu ýerde jemläliň. Maşgalamyz elimizdäki iň mukaddes atlamalyň biri. Oňa ýa çykmak, onu goramak, durmuş edip biljek iň möhüm, iň gowy işlerimiň biridir. Enniki gurrundaşlygymyzda bolsa, gelinler, ýigitler sözlüğiniň üstüne giňişleýin durup geçeriz. Häzirlikçe sag oturuň.